Wah, garaşın tek. Bu cahil kulun alyan men sen elinde. Assalamu alaykum. Owa saglyk da. Tama kasta bir arzan maşin goýupdyrlar. Şonu göräýin elip jaňatdy. Näme maşina? O, billahi da. O pişminjek bolýanmy? Da, bir de şolam bolýa. Ay bolýa görmer bolsa göräýek. Ýer da. Yer tam. Deret da. Men anam Radiston'da kän işedim. Maşiny görürden gon tanaýan men. Şey dip elime kakar edemde. O derli maşiny alaýmyn. Ali, ne şu maşin? Şumy? O da. Feýdan çynäki. O yan habarlasanız bolmaly. Assalamu alaykum. Salamu alaykum. Alaykum. Owa. Sizle habarlaşdym däme? O. Oğlanlar, maşinin bahat arzanlyp barat. Onsumuz dökdüreýtmä. Digital ýaga degen o. Maňa şu wagt zerur pul gerek. Gatgatsan maş pul gerek. Şoň üçin satyp atýar. Ana näýe? Usta bolsaň görä. Daşyn, ana ýaga degeni men Yok. Näbirle am kim bolmasa arzan bermerler, ben maşin garadan diýdarsan otyrma. Am kimi bolmasa bolýa. Görüşmäň Ýör içine min görün. Bir oğlanlar atlayıp görüm. İçine mi görüm? Maşine söz ýok. Düşünýän. Yani bizim min çok maşin abi. O maşinlarda men özüm falan aýdyp beren. Çok durýar. Görmüş maşin bolýarym aýdyp beren. Görüm oğlanlar, maşinler näme? Bakatyny degen maşinler. Maşina gördük. Budur masta atlaşady. Onun da jogabyny aýdar. Bolýa. Sağlygyňa. Wagtyňda mallyk bolýan, bizden gat görmekdiň. Yani nisibedir bu da. Ýör diýdarza masta atlaşyp taňgyna. Dost, almadyň ol şu maşiny. Men sana özüm tap beren gul ýarak maşindan. Pulun tokkoja elimde dursun sen. Men ýöräýle özüm maşin tap beren pulun toýmagy diýdar. Bar dost kömebet. Habarlaşýar. Wah, garaşyn tek. Bu jahil pulun alyan men sen elinde. Yani meneme eýterim, beýderim. Sen pulun alar dost garaş. Wapşady. Çara jaňa deýinni. Alo. Çağırayım gowum dost. Daha şükür olmayan. Dost senlik bir iş şan suraşlıca maşinana malik gelaydı. Bollu bol bana evet bolsa baryan adam. Böyle tamam. Ne fikir geldi? Çağırayım maşinini sana sokup. Didarcan sen pulun elinden alacaksın. Gowum alýskam. Waalaikumsalam. Ýaşy näli? Çağırsan bana pul verip. Ay dost men nä pul ýok, pul bolsa berýän bilýän. Yok lay çağırayım senden pul var yani. Yok lay didarda pul var şu var. Maşini pul ýüşüripdir. Awa. Sen maşini satjan ýalajak. Didarın pulunu alajak. Pul näme çek bolýan o sen? Ya öýlenme doğulan nara o eýle oturmary. Aynen şo bolsun ay dost. Bolýa mene mi diýändem? Dağı näme o seni gitmem ama çağırayım. Bolýa, bolýa dost. Gurlaşdyk. Didara jaň etýän. Bolýa. Bolýa. Dost, ýer, endi 3-4 günden şu kararlar doğrudan men alýan adma da geçirýärmi? O biştra o da aylardan kansener içeri Toyota min ýa Toyota. Dostum, öýde kim bilen teňme halaça aýlanma ýygnadyk. 4 günden adyma geçip şu kararlar maňa alyp berseňiz bolýa. Sen min ýa dost, sen min ýa. Çarçak bulalım çıkardın. Sen hemen beginde geldi çekdi. Bolýa. Harba ömrün gelýärmi? Orel makularyny. Ya bizim ha bolýa otur sen. Geldim makinası. Geldim dostcan. Ane dost pul. Öýüne gaýrat et. 3-4 günden şu maşin minki bolar ýaly. Senki didarjan özüň kıyarak kazaby. Sen hemen gaty begindirdin. O plança golpyor kam karorlu diýen sen. Rahatlara nesi ödeydi didarjan. Sağ ol da. Burýasyny hiç açany ýapdan çykarman men sen. Boldy didarjan. Habar. Ne dawajaňa dikip Bolýa. Gaty begindirdin. Şahry. Yol var. Aynen. Yor gittik şahal betdi. Pulu gadana ne hagladın? Ýarat da. Yok bekme dost. Aha men bolýa. Ağamsa. Ala detma. Yatağım yat. Ağamsa. Kişiler ala detme. Yatağım. Kim mi dat boğu?
Maşinam şu at hiç kim ara nokta. Mesela ya. Mesela ya. Maşin bağladı oyup kayıttım. Ağam. Şu gün geçti. Ertir geçti. Lukman ağamcan. Sen yat. Yat ağam. Ey ağamcan. Derman. Ağam birazcık sabret. Lukman maşinimi satar. Bar boncum. Şunu öpelim mi? Ağam, şu günlere salandan ahmarını alırım ağam, ahmarını alırım. Ya yekiden çıkyanlar. Neyse, kulalayıp çıktı mı? Bäwul. Maşynyň pullarny ýüzdi. Olar maň karar alyp berjek bolýar. Anan mazýalyny gapdyryp gowulýar. Pulny ýüzdi bu. Sen ahbarada bayrak alay. Men o zatlary özüm gowulýan diýen. Pul getir. Men kaçaman. Olar men çağırıp dostum düşünýärmi? Olar maňa ýamanlyk etmeýär. Dört bunlar da bu ne yiyen 5. gün illerine malan yoktu. Nene, ben benim başımın bäri. Sen şowry bolsan, sen üýtgän, sen biziň aýlykda çemçelep ýygynan pulumy hawa sowurdym. Nerede? Hany maşin, hany daplar. Sen maşin alan güni mene gaýdyp gelir. Bäwul men beýle bolar öýtmedim. Bäwul. Oo, kavaya bizo. Gar. Oh, nisibe tagamlardan näme zat? Näçe matfada etdiň aýda? Lan oy dejekmi? Pulun gurrun etmeden o sen karnın doyursan o diýdaryn pul utarýar. Şeýle bolmaly. Ya bacağa çıkar, doyural, Doyur. Bacağa çıkar, ama betgale, Şeýle bolmaly lan diýdaryn pul utarýar. Evet, başla, Allah var. Şahry muňa serede ara gözüň ýumuk giýser. Şunsa, olyman bay. Hey, azana geçecek adyň aýdaýmy da? Garnylaw gaýtman. Ýaşa tüýlüň hakda. Hey, geçecek ol. Ya, bay. Şahry bir bismillah edelim. Bismillah edelim, dur. Ey, ufak ýaşary bile. Ha? Diýdar jaňa ýara. Bir kılıp var ya maşkalan düşünýärmi? Meniň ne günlere kaldyňyz? Doğrulay nämeler gaýşyň jaňyna almak. La yo, Sen naharymyz bilen bolal biz. ola ýany. İşten ketmesen o. Bezukda koydum. Nahar yelde de. Ola yo. Yerlay nisibeden. Hani bay tüýçü duraýdy o, ha? Hasan nesibe tagamlarda intek aşağıdan görmedik naharlarını ýagadyr. Evet, o näme demek bileme o men, ha, näme diýelim. Ey, gazalan biri mun keyfini çıkarýar. Hey, Ali, dur, karış. Bunu nisibe tagamlarda. Kim bir adamda kar etdim o, dur. Şun bir qarada, ey, dinle dur. Şun bir qarada kar edýän bolany ekin etdim o, beýleýmiz bir naturalla dur. Näçe mende ýelýän, dur. Bolly dur, gel. Oo, kavaya bizo, gar bayağı. Ara propaganda olma. Kulwa da bo, dur. Pulunga da bir daralı etsin mi dur? Dur, sen gözüň gir dur. Da. Nisibe tagamlardan 10 adamlyk dur. Geçsene. Tagam geň alır ya Robman tilay. Tagam geň görýär şu da gör. Ya bu büyüdü no. Çağır. Sen reýin alayda. Alay. Ýerine gezip dur. Kim jaňa ýa? Ey dur, diýdar aýdana o. Keyfin açılmadan o bezukda oy. Lukman burada da. Ey wapşe de palyo da oy sana şunu. Doğru aýtdym dur. Palyo da oy tamam. Yüzüm yanmasın da şu telefonuna. Seyitden aýdy. Kerem, bir oğlan duranlar. Çağır şol men ýanyma.
Alo. Mümkün var mı? Waalaikumsalam. Oğlum geleceğim mi? Tamam ben smeyadan iş yapıyorum tamam. Geçen. Tamam. Şu yaptı canadan oğlanla. İş olarak geldim ben. Ben buraya düştüm ne? Kıçrak bir naharxanada onu çoğun arafatlarla vurmanım. Serhat men aşperdeme yer yöneteni Edebulli Ali'adaydı. Bir hovlada Arap'ta çıkıldı işler falan. Bir arada çıkıp öğren işteşin orayın. Ondan görür. Kervan. Neyim adı? Neyim Didar. Kervan. Didarı terişlerle tanıştır. Tamam, işinleri neyim? Tamam, Tanrı yapasın. Devletini karsın. Kovulun yarıca işte. Ondan görür. Tamam, Tanrı yapasın. Ullu. Anko ne ettin o? Bana Kervan'ın yanında var. Var ya böyle. Oğlum geliyor muydu? Han barset ho. Varsa dalam gerekten bu mumman tuh dua da ya. Ay bolya yor şunu kan güzel do. Tara hapis kawul ngay dosta. Tidak. Yemiş. Ağam bolçuluk mu Camettin çağırdım. Sen geldin mi? Sroşna diye ben çağırdım seni. Sen begenlere neydim? Ne hem molli begesi haber olsa. Sana var maşina verdim. Sen benim için maşina sattın. Şu maşin mi ağam? Yo. Ağam. Haf beygre maşinam natit çiğince. Yor sana averen maşin orkada. Ana şu maşin. Sen beni ölümden halat ettin. Sen ben yekeciyim. Ağam. Ne diyorsun? Sağ ol. Tanrı yakasın ağamcan. Ana açarı. Al çağılan olan suyuculukta men. Arzum da ağamcan. Han milk görey. Men gör. Gör bunu yaradım ben. Ağam. Şu maşin senkidir. Ne diyorsun? Sağ ol ağamcan. Tanrı yakasın ağam. Tanrı yakasın. Bugünüme yaradı ağam. Canım ciyim. Arkadaş oturdum ahır çıktı. Bäwul plafız. Äri bilen maýly çıktı. Anmynar bolmam da. Nere var ýaka? Bäwul plafız gowmaýar. Salam gowmaýar dedi. Nere var ýa? Ýörak eden plafız. Ona hiç ila var olmaz. Ýörak eden plafız mı? Olmay klafas ýagdaýlar. Bamyň gitdiň ha. Äriň bilen aýryşypmy? Ayrılışamak. Ahar edip aýtdym. Näme boldy? Klafas köfen ýa badyň näme gerekdiriň bolsa pul arkaýyn aýtgyn. Klafas bu naxsam näme işiň bar? Näme diýem? Klafas men seni öňden bäri haçyndan bäri gowup dördüm. Ben sana damanım ýalyr öýdüp berdim. Sakla diýen maşin. Bolýa Klafas men ýarym bilen aýryşan soň köfelme diýip aýtdym. Näme gerek badyň bolsa diýip. Men sana sakla diýen. Bol. Klassdaşym ol sen şey diýersiň öýde makdym. Bolýa. Sakla maşini. Saklamaly saklaýar. Ärim bilen aýryşanamazsam taňa baramok. Sen bolmasaň kenemiz ha. Çağıram alana o elmeyle kolle.
Dostaya manadaro. Yok, yok. Şuna çay çakar. Abi, takmasam olmuyor. Abi, takmayın artık. O canıyla oğlandıktan çıkmaz kara bırtıydı bana. Deret gibi müştağ, kaçacak koyan. Akıl bakat, ver şu mastada. 300 mandan bata verecek. Loğuttan takıyor. Ağam mı? Niye 300 mandan diyor? Koyacağım ya Ankara 200 man çıktı ama. Ağam 200 mandan çıkan yaptı. Böyle 150 man deret gibi müştağ kadar. Ağam şu önde var. 5 man mı adam? Alo var yo cigim kızının daydan qara nokta. Ama o cigim bar taksiga minip qayda o. Ama o 5 man da verdi tağadı. Ne de taşawara. Şu maşina, ben ne var iyi. Ağam. Selam aleyküm. Taatır. Aleyküm Ağam selam. kovum yağdaylar değil mi? O Hudaya şükür. Ağam Opel sattın mı? Sattım Hudaya şükür ene. Bah, Neyse, bu maşinler yeterli. tutayam ne diyorsun koy. Sağ ol. Maşin Dedi bakın Huda yetirsin. Cigim. Yani şonu gözüm oynakladı. Opel'ime aldırmadın ay ha? Ağam ters düşündün ayken şakaydı. Ol men ne çayttım o zan dost. Al şu maşin şundan o maşin tapmardın deyip. Şunça ayttım etmedi. Onu öder kalp oğlan o ağam. Ol oğlanın öder kalp oğlan. Maşin alıp bilmettiysene. Pulna iyiydi. Ennem ökünüp kellesin tuvatır giyişti anne. Näme hayırı var? Ay bolya. Nesibeti var eken. O oğlan allı o maşin mam. Hudaya şükür bunam doğalım soğugat verdi. Size de Huda yetirsin cigim. Sağ ol ağam. Başka yere kıladın mı? Yo ağam canın sağ olsun ağam. Bolya sağ ol. Sağ ol. İyi der ha nesiye Opel tatip Mercedes ala yaro. Maşine mi aktan adettik? Doğru ne diyor? Sağ ol ağam. Ne çağırır ana ne diyor? Tamamlardan patron payına dötün. Akıl yumola vardı. Ay adaretin mesela ağamca. Bu dere nafarlanan payın olar. Tarayan mı cin? Ey ağam. Şul olanla kötünemde Opel satacak bolmu. Almada elde pul olmadı. Çağıp bolya mı ya? Oo, bu öğrük kösetmen yanıma geldi. Ben Ettin ha. Ağam bir tidara seni şun yüzünü göreyim mi?